Gel berik. Berik gel diýen saňa. Daýyjan Ýalan näme sözleme. daýyjan? Näme bolýar daýyjan näme daýyjan? Çagyrýar, seret. Daýyjan näme Durany. daýyjan? Ejem Sen kim ýaranok, bolupsyň daýyjan. dermanlary Ejem ogurlar ýaly? ýaranok. Gel berik. Hey dostum. Näme? Dur dur näme boldy dostum? Näme bolsun şu dermanlary? Dermanlary tölänok. Oglum, näme üçin dermanlary töläň? Daýyjan ejem ýaranok, ejem ýaranok. Ynanma ho, bular ýaly alawçylar doly ho. Daýyjan meň ejem ýaranok, bir köpük pulum ýok. Oglum, sen ýalan sözläňokmy? Daýyjan ejem ýör gorkudan ýör daýyjan. Ýör ejem gorkudan. Näçe bermeli? ýör. Ine, gör. Men özüm tölärin. Bar oglum. Daýyjan öýüňe sag bol daýyjan. Allah razy bolsun daýyjan. Allah razy bolsun daýyjan. Bar Allah oglum, razy ejeňi bolsun. garaşdyrma. Allah şypa bersin. Sag bol daýy Allah razy bolsun. Beýtmeliler eken dost. Ol bir çaga. Bolýa, sag boluň. Waý, Atajan, näme boldy muňa? Atajan, waý, Atajan! Gözüň aç, Atajan, kömek ediň adamlar, kömek ediň! Näme boldy muňa? Adamlar, kömek ediň! Salam gelneje. Hä, salam gyzym. Näme habar barka? Ýagdaýlar nähili gowumyka? Häzir lukman gelip, özi düşündirer. Salowmaleýkim gelneje. Hä, lukman, gowumysyňyz? Lukman, ýagdaýlar nähili gowumy? Näme bolar muňa? Gelneje operasiýa etmeli. Sebäbi ýüreginiň iki klapany dykylan şoň üçin operasiýa etmeseň erbet ýagdaýydyr. Operasiýa etmeli? Gelneje bagyşlarsyňyz. Şu ýaşuly öň larýokda işleýädimi? Gork. Wah, hawa oglum, hawa. Gögönüm satyp günümizi görýärdik. Indi ne ederkäk? Girsem bolýamyka, doktor? Hä, salowmaleýkim gelneje, gel geç. Geç oturyň. Lukmanjan, operasiýa nähili gowy geçdimi? Ýoldaşymyň ýagdaýy gowumyka? Ýagdaýy gowy, operasiýa gowy geçdi, ýöne özüňiz bilýäňiz-dä, oňa wagt gerek doly gutulmagyna. Näme tölemeli, näçe çykdaýjy çykdyka oňa? Gelneje, siziň başga hossaryňyz ýokmy? Wah, lukmanjan, bize çaga görmek nesip etmedi-dä. Biziň bir-birimizden başga hossarymyz ýok. Ýöne siz nem etmäň, näçe çykdaýjy çykan bolsa siz aýdaýyň, men tölärin. Siziň hasabyňyz 25 ýyl mundan öň tölendi. Düşünmedim. Sen kim bolupsyň dermanlary ogurlar ýaly? Gel bärik. Hey dostum. Näme? Oglum, näme üçin dermanlary töläň? Daýyjan ejem ýaranok, ejem ýaranok. Men şojaga çagajykdym. Edilen ýagşylyk gelnejemjan hiç haçan ýerde ýatmaz. Şol gün siziň ýoldaşyňyz maňa ýaman uly kömek etdi. Elbetde, ejem aradan çykdy ýöne siz şo wagt maňa umyt berdiňiz. Adamlara kömek etmegi öwretdiňiz. Sizem Alla ýalkasyn gelneje. Alla şypa bersin. Agamjan. Sag-aman gutlarsyň nesip bolsa. Ýör-dä, düşür-dä meni öýüme. Bagtym ýatdy, bagtym ýatdy. Bolupdyr, meňki bir ýatmaka, düşür-dä öýüme onnoň. Sen öz ýoluňa, men öz ýoluma. Çörek paýlamaly şu gün bar-a. Çörek paýlamaly. Ilki çöregi gazan, soň paýla. Çörek paýlaly? Näme üçin? Aý bir günde hem işimi ýitirdim. Hem seni ýitirýän. Hem hem meni ýitirýän. Hem bagtyňy ýitirýän. Dagy elimiz on ikisimiz on iki çörek aýdaýly. E dawaý meni öýe düşüräý-dä. Sen hiç haçan meň ýanymdan gitmejekdiň-dä. Al maňa ikilik etmejekdiň-dä. Ewaý, men saňa ikilik etdimmi? Sen şu etjek bolan zat ikilikden gowy mundan. Telefon ber. Alo. Agam seň durmuşda diňe gara garyň iýip ýatmakdan başga şükür edip ýaşamaga lezzet kän-ow. Boldy häzir ýetjek şo gapyňa eltjek. Näçinji staž? On bir. Lift işleýändir-a. Aý işlemän bolsa meňem bitirýän zadym ýok-la baryn soňky iş günüm aşak düşüp alarsyň. Ýa goý giden podýezdiň ornuna. Ha. Dur sen öýüňe düşeýin ondan soň ýaňky zatdan eltip bereýin-dä. Ilki müşderiň zakazyny düşür, soň meni öýe düşür. Içiňe iman girdimi? Sür müşderini garaşdyrma. Allah razy bolsun söýgülim. Mine näme diýjegimi bilemok. Häzir başlyk gelsin kabinetine girýäs bile. Men näme üçin keýp başlyk ýa? Bary işden çykarjak bolsa. Aýda iş çykypdyr diýdi. Men sen näle? Başlyga agzyma gelenini aýdar ýaly. Otur bir garaşyber-de. Başlyk tortlaram şemlerem taýýar. Bolup dur garaşyber aýdanyňa. Bolýar. Ne işden çykjak bolýaň tort zat bilen ýuwjak bolýaň a? Edil özi nädip bildiň-aý? Muny başyň doglan güni. Beh. Gabat geläýsin. Seňem doglan günüň bu. Biriniň dogulýan güni, biriniň kowulýan güni. Alo. O baş geldiňizmi? He, boldy. Allajan beterinden gor. Baş başaryň salamaý. Waleýkim essalam. Ine şu size daslap giden oglan şu. Alo. Nähili onuň ýagdaýlaryň? Salowmalik. Waleýkim essalam. Diregelim barmy? Bar, näl direg diýdim. Görkezeýinmi? Görkezäýdä. Ýör. Inan. Lipoý zat deşýär şu. Seret. Ine. Toksyz ha? Ha. Deşenini gowy ses edýärmi? Edýärmi şu? Edýär. Remont etjek bolýarmy? Ýok, remont bilen işim ýok lan. Surat atjak. Aslynda suratam atjak men. Goňşym bar. Peýnir çalýar. Uzak gije meni ýatyrmady. Indi bir gün ýatyrjak şu direl bilen. Men saga çydaryn. Goňşym şuňa çydasa. Salowmaleýkim. Gowumysyňyz, saman işýäňizmi, söwdalar ýöreýärmi? Bagyşlarsyňyz bimaza etdim. Meň özüm pianist oglan. Onuň meň öýümde pianino bar. Çalyp başlaýan welin, meň bir goňşym bar. Gün direl işledip başlaýar. Hä, indi size şo direliň sesini ýatyrýan zat gerekýärmi? Hawa, goňşy atda sögüşip ýörmeli. Bolgarka bereýin. Bolgarka barmy? Ýör bolgarka. Hawa, ýörüň. Ine, şu şeýdýäň. Ondan çala goşulsak bolsa şeýdä aýdar. Şeýdä aýdar. Şony has nerwa degýändir. Düşündiňmi? Bak, näde? Şu ýaman owda. Şol. Gowy şol. Goý şular sögüşsin. Goňşy atda sögüşsin gowy däl-de, goý direlen bolgarka sögüşsin. Gaty dogry edýäň. Gowy inim. Oh. Gaty ýadadym. Bilen men sen o goňşyň pianino çalyp üstüne sesini ýapjak bolup direge alyp giden näme? Tanadyň meni? Ha. Ana. O geldi bolgarka alyp gitdi. Seni ne oldum şo? Ha. E uzak gije ýatyrma da ol. Şo sesini ýapýan zat ýokmy sende? Bol bärde kompressor bar, men kompressor bereýin. Bolgarkaň sesini ýapýaň şo? Ýapýa bereýinmi? Beräýdä, puluň muruň ýok ýer. Ýa. Ine şi. Gudratym. Direl bolgarka ikisini goşaňda dişläýdi bilen goňşy. Nätdiň? Wah. Goňşy garaşaw indi seniň. Şu adam bar-a, agtyklarymy getirip goýup gaýtdym. Yzaňda çuwan waý-da waý aglaşyp şeýle. Wah, men bile goňşy bolmady, bu ýylalýan. Näme üçin? Tomaşa görerdim. E, inim, seň üçin tomaşa, meň üçin görgi ol-ow. Şu goňşy bar-a, ýa-ýa göçüp gider, ýa-da men arkaýyn ýataryn. Boldy. Bu näme? Bir drujok. Bu näme edýär? Bu da ses edýär. Alsana. Sen şunu al. Ikisini alyp gideýin. Şu Ýör, ýör. göçüp gider ýaly deýin. Ýör ony. Al, al inim, al. Al eşek drujogym. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Gowumsyňyz saman işýäňizmi? Idil bir men ýaly medeniýetden näriş edip biljek ekende. Senem diňläň meni. Meň goňşym meň pianino çalmasyn diýip drel aldy. Men şo dreliň sesini almak üçin menem bolgarka aldym. O meň bolgarkanyň sesini ýatyrmak üçinem kompressor aldy, agtyklaryny getirdi, üstünde dwižogam işletdi. Indi men ot ar aljakdym. Ýöne men ar almaýyn. Daşdan uran aşdan ursun. Şoň üçin siz maňa gowy kolonkalar bar, aýdym-saz gowy edip çykarýan kolonkalar bar, toýuň ýaly çykýar. Şoň ýaly barmy kolonkalar? Boldy, kolonka gerek dämi? Men indi günde öýde toý etjek. Özlerine çagyrjak, gelseler gelýär, gelmeseler gelenoklar. Akgaýda öý hojalyk gurluşyk kemi harytlar bar. Ýöne görkezäýiň-de kolonkalary. Ine, şu kolonkada howla toý toplarly bar. Pianino tez gowy çykar hä? Mesele ýok. Dreli. Toýlar toýlar açsyn, myhmanlar gujak açsyn, bagtly boluň. Nätdi? Toý. Boldy indi. Bolgarka-da, kompressor düžüm ýapylýar gerek. Toý bolsun! Alýarmy? Alýan, alýan. Ak gaýa, ak gaýa.